Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda dowam edýän un we çörek gytçylygynyň arasynda Aşgabatda ilanta yeňillikli bahadan un gaýtadan satylyp başlandy. Yerli ýaşaýjylar Adatlyk radiosunda ýurtdaky un we çörek gytçylygy barada ýygyderli habar berilenden soň häkimetleriň ýagdaýy gowlandyrmaga çalışýandygyny aýdýarlar. Şuň döwlet dukanlarynda adam başyna 5 kilogram un satywa çykarylyp başlandy. 5 kilogram un 5 manada düşýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Unuň duýdansy satylyp başlanmagy döwlet dukanlarynyň öňünde nowa tödüren aljylaryň köpüsini geň galdyrdy. Käbir aljylar öň adam başyna 1 kilogram uny zordan berýärdiler. Bu sahylygyň sebäbi näme bilen baglanyşykly diýip soraýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy aljylaryň öz aralarynda edýän gurrunlaryny titirleýär. Aljylaryň käbiri Adatlykda un we çörek gytçylygy barada maglumatlaryň berilmeginiň ýa-da häkimetleriň dessine hoş göwnüli bolýandygyny aýtdy. Şol bir wagtda käbir aljylar bolsa häkimetleriň ýagdaýy gowlandyrmak tagallalarynyň wagtlaýyn çäredigini belläp şeýledi ýerler. Bir näme wagt geçen soň hemme zat undular we ähli zat ýene-de bolşýaly bolar diýip 60 ýaşly bir adam aýtdy. Türkmenistanyň döwlete değişli azyk dukanlarında ilata yeňillikli bahadan satylýan azyk paýlarynyň sanawynda un, buhanka çöregi we ösümlik ýagy saklanyp galýar. Ösümlik ýagy döwlet dukanynda 14 manat, hususiýetçilerde 35 manat bahalanýar. Döwlet dukanynda 1 kilogramy 1 manat bolan un hususy söwdada 10-12 manada satylýar. Şeýle-de buhanka çöregi 60 teňeden satylýan mahaly iň arzan tamdyr çöreginiň bahasy 3 manatdan başlanýar. Ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň giňäýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojaluk döwlet dukanlarynyň yeňillikli bahadan satylýan haritlaryna garaşly bolup galýar. Ýöne geçen aýyň başyndan bäri ýurdun hususanda Aşgabatyň we Ahalyň gur ilatly sebitleriniň, şol sanda Kaka şäheriniň döwlet dukanlarynda değişillikde arzan bahadan satylýan çörek tapdyrman başlady. Şeýle-de ilata her aý paýlanmaly un hem wagtly-wagtynda satywa çykarylmaýar. Käbir dukanlarda raýatlara 5 kilogram una derek diňe 1 kilogram un berilýär. Bular barada Adatlyk ýygyderli habar berip gelýär. Buğday planynyň doly ýerine ýetirilendigini tas her ýyl gaýtalaýan türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän un we çörek gytçylygy barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz käbir azyk haritlarynyň bahalarynyň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende has gymmatdygyny habar berýär. Paýtagtyň merkezi etrapçylaryndaky bazarlarda esasanam yer almanyň we soğunyň bahasy ýokary bolmagynda galýar. Her ýylyň tomuz paslynda täze yer alma hasylynyň ýetişmegi bilen onuň bahasy arzanlaýardy. Ýöne yer almanyň we soğunyň gyş paslyndaky bahasy häzir hem saklanyp galýar. 1 kilogram yer alma 8-9 manat, soğun tas 6 manat bahalanýar. Geçen ýyl şu wagtlar yer almanyň bahasy 4-5 manatdy. Deňeşdirme üçin aýtsak häzir alçanyň 1 kilogramy hem 6-8 manat bahalanýar. Dip habarçymyz aýtdy.